Türkmenistan Nowruz bayramına we köpçülükliğin agaç ekişlige döwlet derejesinde taýýarlanýar. Türkmenistanyň prezidenti 19 martda geçirilen video şekilli maslahatynda Nowruz bayramına taýýarlyga we agaç ekmek aksiýasyna aýratyn üns berdi we ony ýokary derejede geçirmek baradaky ozalky tapşyrygyny ýene-de gaýtylady. Gurbanguly Berdimuhammedow hususanda her bir döwlet edara kärhanasyndan nowatçylary bellemegi tapşyrdy. Türkmenistan'da 21 ve 22 Mart'ta belirlenen Nowruz bayramy resmi din jalyş günleri hasaplanýar. Muňa garamazdan döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň dinç günlerinde we döwlet bayramçylyklarynda işe we nowatçylyga çekilmegi ýurtda ýyllar boýy giňden ulanylyp gelýär. Türkmen hökümetiniň şu ýylky planyna görä 21 Mart Aşgabatyň etegindäki Ahal ýaýlasy atly giňişlikde köpçülükliň agaç oturtmak boýunça äkli halk ýogary geçiriler we ýa-ni bayramçylyk konserti bolar. Ýurt resmiýetleri bayramçylyk konsertine aýratyn taýýarlyk görýärler. Şu sebäpli ýurdun äkli welaýatlerinden paýtagta öňünden ýüzlerçe adamyň öz hatabyna getirilenligini Azatlygyň yerli çeşmeleri habar berdi. Prezident Berdimuhammedowyň kararyna görä şu ýurtda 3 million nahal ekiler, etatan arsa agaçlary. Azatlygyň Türkmenistandaky çeşmeleriniň aýtmagyna görä nahallar edara kärhanalaryň işgärleriniň hem mali hem-de iş güýjüniň hatabyna oturdylýar. Türkmenistanda her bir edaranyň her ýyl oturtmaly nahallarynyň yeri we sany yerli häkimlikler tarapyndan öňünden bölünip berilýär. Etatan ýurdun içindäki pitomniklerde ýetişdirilen nahallary her bir edara öz hasabyna satyn alýar. Kärhanalarda munyň üçin ýörite mali fondy bolman soň çykdyjylar işgärlerden ýygnalýan pula satyn alýar. Nahallaryň bahasy 5 we 15 manat aralygynda. Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdeşleriniň söýlerine görä köplenç her edaranyň ekmeli agaçlarynyň sany işgärlerden has köp bolýar. Meselen Balkan vilayatynyň Ülkäni öwreniş muzeýinde 42 adam işleýär. Şol agaç ekişligi üçin bu ýerden 2 nowatçy bellendi. Üstesine işgärleriň ýene ençemeti dinç güni işe çykmaly edildi. Bu kärhanadan 300 agaç ekmek talap edildi. Emma işgärler agaç oturtmagyň tertibiniň kesgitlenen wadyna fevral aýynda şol oturdulmaly agaçlaryň puluny ýygnap eýäm häkimlige tapşyrdylar diýip Türkmenistanly çeşmämiz gurrun berdi. Onuň söýlerine görä agaçlar oturdulandan soň kärhanalar olaryň soňky ýygdygyny soňraşyny öz güýji bilen berja etmeli bolýarlar ýa-da öz hatabyna hakyna bagwan tutmaly bolýarlar. Türkmenistanda 1990-njy ýyllardan bäri ýylda millionlar çagaç ekilýär. 1999-njy we 2009-njy ýyllaryň aralygynda agaç ekmek maksady bilen döwletiň garamagyndaky Gök Guşak atly ýöriti bileleşik iş alyp barypdy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeninden soň Gök Guşak dargadyldy. Emma her ýylda millionlarça agaç ekmek tejribesi dowam ettirildi. Täze nahallar ähli halk çäret hökmünde ýylda 2 gezek bahar we güz mövsüminde oturdylýar. Emma yerli synçylar ýylda oturdylýan agaçlar ören kiçi böleginiň kökürýänligini, aglaba köpesiniň gurap galýanlygyny belliýärler. Käbir bilermenler munyň sebäpleriniň birini nahallaryň bir wagt oturdulmagynda görýärler. Göýüň aýagynda oturdulan agaçlar has gowy kökürýär. Bahar aýlarynda tebigatyň oýanýan wagtynda agaçlaryň oturdulmagy ylmy esasy ters gelýär. Emma bu tejribe gynasakda 25 ýyl bäri dowam ettirilip gelýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky söhbetdeş aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti şu ýylky agaç ekişlik kampaniýasy barada 19 martdan çykýarynda köpçülükliň bag-bagçylyk aksiýasyna ylmy taýdan çemeleşmegiň zerurlygyna ünsü çekipdir. Bu arada döwlet mediasy habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda täze agaçlaryň ekilmegini ýokary derejede guramalaşdyrýarka şäherlerde esasanda paýtagtda ýurdun tebigatyna çydamly öňünden ösüp oturan agaçlaryň häkimetler tarapyndan köpçülükliň çapylyp ýok edilmegi dowam etdirilýär.